Şu maşyn satlyga goýan mädiňize düşýämi oglanlar? Özüm aldym. Hemme maşynlam satyldy. Elimde maşyn galmady şu wagt sürmäne. Hiç hili maşynym ýok. Lexus gelýänçä kak ras bir zatlar süreli diýip bu maşyny aldym. Başda satlyga goýamda-da özüm gowja gördüm. Radnoý ak, gyzyl koža salon, panorama, XS komplektasiýada, iki ýarym motor, bir minus şol men üç ýarym has gowy görýän. Bu maşynyň fanada gaty kän. Bu maşyny arzuw edip ýörenem kän. Gijesini gündiz edip işläp ýören oglanlar bar şu maşyny almak üçin. Allajan hemmäňize nesip etsin almak. Maňa-da nesip etsin, maňa-da toýly maşyn bolsun. Bu maşyn nomerlanmadykdyr, hiç kimiň adyna goýulmadyk. Geldi, şo pasporty bilen dur. Indi häzir äkidýäs, nomerlaýas, adyma geçirýän nesip edenden, onam süreris. Üç sloý polirowka etdireris, ýalpylladarys, Ulugbegiň ýanyna baryp. Diskasyny birazjyk başgarak reňk ederis, gyrajyklaryny hrom ederis. Obşem, gowy edip bezäp çyk süreris. Indi nesip bolsa bu maşyny özüm sürjek, Lexus gelýänçä. Alana satana nesip etsin, satanam puldan haýyr görsün. Janyňyz sag bolsun.